Bolmasa kim berdim Muhammed? Berdim Muhammed men kaptanda oturup görüm gözüme de seyredip bilmeyen. Duran yerine tiyer. O yaş kanatını alıp, olur yalağını. Hem gördü. Yine şu yönü misal ştayda getireli. Taparağı. Yine 2 tane milyarder ştayda. Yurdu şu an eyledi diýmeli. Eýlecek bolurlar. Prezident bolup geçti başına. Kaptalnak, töwregnak ýygnan adamlarym emmet milyarder. Inni bular ýanky reski bir edenetlik edip başladylar da göz halka karşı ödýänlerini etjek bolurlar. Ýöne halk näme etdi? Momentalny ertesi gün ayağa aldy hemme ştatlarda. Ondan pes saýlamaly bolurlar. Birazcık pes etişmeli bolurlar. Ýanky temperamentlerini azıcık tormuz vermeli bolurlar. Näme üçin? Sebäbi halk beýle goýjak däl. Tek birinji gedege parahatçylyk bilen ýola çykdylar. İkinji gedek oňňaly etmediler. Ondan buňa göz ýetirdi ýanky beýleki Elon Musk'yň maşinlaryny boykot edip alman başladylar. Ýakyp ýöreni haýsy, bol suwa agdaralaryny haýsy, alman diýip gösgeni nimelerde TikTok'larda aýdyp başladylar maşinlaryny ellemeň alman. Ýakyn ýok edin diýip. Indi men diýjek bolanadym halk ýanky diktator bolmak isleýän adamyny diktator edip bilmez halk. Halk ýanky arkada agdyny ýumyp dursa edip biler. Her adam eder. Indi şu nimäni misal getireydim. Amerikan halky näetdi? Derle köçe çykdy ýanky edenetlikini men bunu edemek, muňa gol çekjek, muňa näme etjek diýip başlady boýun. Birazjyk ýanky suw sepdiler. Nimet